Muhammed Kıvanlarım. Kliva var ya. Mehribanlarım hemmäňize geçýän haby syomkamyz Dynlik Nesibeden öýümüze geldik. Bugün biz uly bir iş bitirdik. Sebäbi Batyr klipa düşürmek, aýdym goz goýdurmak iş. Şoň üçin men diýsem bagtly şuň klipimiň syomkasy Dynny ahyr soňy. Nesip bolsa tiz wagtda size hödürlemekçi, göwnüňizden ýarajak aýdym we klip bolar dep umyd edýän. Ýene-de bir zat TikTok sahypamdan, YouTube kanalymdan, Instagram sahypamdan daşlaşmaň. Size täzeliklerim gatdy köp. Merhaba dostlar, biz yine Baka Media Show'da. Baka Media Show'da bugün ilkinci sapar tansivalini aydym ýazyp oturduk. Aydym bir yere geldi, durdy we случайно şu dost geldi. Bu dostada tansivalini aydym ýazdyrdyk. Öňünden jaňadyňa oglanlar Baka Media Show gelmek ýa-ni näme işler oturyňyz diýip. Üstüne berýän tansivalini aýdymamyza ýazdyryň ekenler. Men o öz aýdymmy gowla soýma geldim o. Bolýa diňlersiňiz. Hyzmatdaşlyk ýokary derejede şunça oglan bolup otyr. Beýlissan berde, beýli berde, doýuk berde. Üstüne gelmäň. Üstüne случайно gelsen aýdym ýazyşmaly. Baka Media Show herekete dowam. Oğlunun nemesi kim? Sıyırık yali boyu var. Birinin körpü oğlu bir enayi öyü var. Bedirelevim su çekmersin, oğlusunun koyu var. Baray gıydım sol oğlunu, maskara etme beni. Bir yok giyin atayrin var, koyunu cüğü taşına. Sapa tıpa etmen yali, marta kapak başına. Mada ağrı açıp, çürüken dişine. Zaneti san yok diyayda, şol yürüdü verme beni. Eýdim gelli sağuşluğu, traktör sürýän pekde. Zähmet süýür şol ýigit, gyzylyn eli öktü. Sakawratyk diýeýmesem, sorak geldiler dikke. Haýsam bolsa birini saýla, saýlanyňa berjek seni. Uzun köçeler, haly palak geçeler. Gaýdyňyzy söýenlerin, ey mehriban ejeler. Söýenim baminiň bir teň barayyn soňa. Sahro kana men diýem, direk eti janma. Vay aslında sen Şahruk diýäniň japbagyň ogly Guwançmydy? Vay. Baray onu Şahrugyňy galyň sagazy getirsin. Owluda tutjak toýumy, japbagyny götürsin. Toýumyzy bagys edip Amitabh Bachchany getirsin. Sen barşygyň Şahrug'a injiski toý tutursun. Gyýyz gelinleriň öýmesiken ýa bolmasa şafa çasylyň köýnekden ýaňa ýeri ýok zat diýilýär-de. Ol hiç. Gyýyz gelinleriň plaçensasam-ken minimum luboy gyýyz geliniň 4 san plaçensasy bar. Birinji saçyny guratýan, ikinji ýüzüni süpürýän, üçünji bejeni guratýan, dördünji aýagyny süpürýän. Mende ýekeje plaçensam bar. Ýokarkyja bölegine ýüzümi süpürýän. Ortaky bölegine bedeni süpürýän. Aşagda tiketgajaň duran ýeri bardyr. Ol esasy ýeri. Ona gurrun verilmeyen yerler süpürýän. Barmaň arasy, gulagyň içi we şiňe şakyr kurlar. Erbe sady, kakymyň plaçensasy bilen menkiň reňkem deňe. Kim käsip bir belli däl. Şu zatlar kontrol almaly. Bir sürpriz aýdyp berem. Bugün hem şair restoranymyzyň dogulugyny hem Gurbaşa Taýfyň başga zat diýen aýdymynyň prezentasiýasy. Häzir Ýakup aga Gurbaşa Taýfyň haýyş edeli, hem ýerine ýetirip berinden bäri gelsin hem klibini bir görelim, tans edelim. Klibim Art Production. Sen düýbünden başga. O nädip beýle bolýar? Ben şu gün Guwançam bilen oňadan bir klip düşürip atýardy. Şu bile kömek eden, ýardym eden Home Garden'a köp sawatny aýdýar. Jan sag bolsun. Bakbaran işleri, düňüsizlikler Allah'dan. Ine oğluklar yürekten dileýär. Klipim şol bolsun. Home Garden, spasiba.
Assalamu alaykum dostum. Gowmy adaylamy, otyň tamandy, armandy. Men diýen, ömür ýaş wagtlamyr düzen aýdymmy? De, ay men gelýän dostum, men bir paýlaşaýyn diýdim. Bir aklıma geldi. Ýöne aýdym men gider seredin ha. Dawaý daýma fulanyň aýdym diýip görünürdi ya daýma. Çaryň gitpediň bolýarmy? Onda tindere gelipin. Yaşlarımda meni intizar edin, gar gödüğüne keşfine dar edin, ahiriyetinden ölümü khar edin, bir vefa şulvi bindel millelem, bindel millelem. Anandırıp meni galan sözüne, diptim yaşaylap kara gözüme. Короче, ребята, beğencimden yana ağlayan şu an. Потому что bahar suratlarını gördüm. Geçen yıl, ondan önceki yıl. И это просто мне эмоции дало. Видеть себя с другой стороны. Вспоминать, через что ты проходила. Как тебе это все приходилось переживать. Hiç kime bildirmen, hiç kime görmezmen. И в итоге ты получаешь результат, который заслуживаешь. Это просто шикарно. Я хочу сказать каждому из вас, никогда не сдавайтесь, не предавайте свои мечты. Спасибо всем за поздравления. Простите. Seni küysep gelli yalan, sen dünyamın yadıkem. Taşındadır olur gıylan, sen durmuşun vadıkem. Ecezan, seni ellerden kısanım, ecezan. Seni günlerden kısanım, ecezan. Madam yanına kısanım, huzuruna yine geldim ecezan.